Zähmet hemme adamyny görklendirýär hemem taplaýar. Siziň okaýan gowy goşgyňyzam bar-a, Zähmet çeken minnet çekmez, gep çekmez diýip. Edil okasaňyz şu pursatda. Dogrudanam, ýaňky belläp geçişiňiz ýaly, ähli üstünligiň açary zähmet bolup durýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň halk ýazyjysy Atamyrat Atabaýew şeýle diýýär, Zähmet çeken minnet çekmez, Gep çekmez gepin gögerden, Günüň, aýyň erbet geçmez, Toprakda ekin gögerden. Bag ekenler iýer miwe, Ekmedikler diläp iýer. Hiç haçan ýer gaty diýme, Senden gaty görer bu ýer. Toprak seniň öz aslyňdyr, Adam, aslyňa çekewer. Ömür seniň dört paslyňdyr, Bu dünýä tohum sepewer. Sepen tohumyň güllesin, Tohum sepen hasyl alar Türkmen topragy güllesin şonda yrsgalyň bol bolar. Sag bol.